Assalamualaikum mehriban tomoşaşlar. Bu sürpriz. Yine görüşüňiz ýaly gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň taýyatynda toýlar toýlaşýar. Edil häzirki wagtda daşar ýurtda öz işini dowam etdirýän Oğulnabat toňarmyzyň hasty bilen bugünkü mehriban ýaşlarymyzyň bag toýuny utlaýas. Ýagny Oğulnabatyň mehriban jan ýalçak sırdaş boýdaşy Cennetiň mehriban jigleriniň durmuş toýlary, bag toýlary bugün yedigen toy mekanyna dowam edýär bilen dawulçylarymyz bilen bilelikde baryp goşulşar we sowgatlary goşurar. Bu manaýda da toýu şeýle bir şatlyk şagalan şowhun paýlar. Oğulnabatdyň sowgatlar toýuňyza gaýsyn. Bu ýene-de sürpriz. Ille toýumyzyň hormatly mehmanyny, toýumyzyň sebäpkärlerini maksat bilen ziba gödeli, uzakdaky ýakynlarynyň adyndan gutlaýjak hormatly mehmanlarymyzy tabara mikrofonu teklip edýäs. Elbetde Erdanjar hoş gördük. Elbetde hemmämize sır däl mehriban adamlar. Häzirki döwürde özüň toýa gatnaşyp bilmeseň, ýagny uzakda bolsaň, alysda bolsaň, öz adyňdan sowgatlaryňa ýollap bolýar, arzularyňa ýollap bolýar. Ene şeýle haýyrly iş edýän meň mehriban duraýyň aýmyra. Haýyrly iş edýän meň mehriban kärdeşim Ceyhun Production YouTube kanalyna şeýledeki hemme internet platformalaryna özüniň şeýle asylly işini alyp barýan mehriban kärdeşim, dostum Merdan Balbaşov. Hoş gördük. Başla. Urana sağ olsun aýdýas. Assalamu alaykum mehriban adamlar, hormatly mehmanlar, hemmäňizi ajaýyp toýlugyna hoş gördük. Biz ýörüýte daşary ýurtda öz işini dowam etdirýän Oğulnabat toňarmyzyň adyndan ýaşlarymyzyň bagy toýuny gutlap geldik. Indi ýörüýte maksatçan size ilki bilen iň gowardylarymyzy ýollaýas. Owadan ýaşaň durmuşyňyzam edil şuň kiňiz ýaly. Owadan bolsun elmidama agdy berlikde, bagtyarlykda ömür dowran sürmeňizi tüýsüregimizden size dilek edýäs. Indi Oğulnabat toňarmyzyň mehriban boýdaşy, sırdaş boýdaşy Cennet toňarmyzy bär sagyrýas. Ýörüýte maksatçanyň mehriban ejekesi Cennet toňarmyzy ýörüýte size sowgatlar bar. Ana ondan soňra da mehriban ýaşlarymyza da sowgatlar bar. Indi Oğulnabat toňarmyzyň maşgala agdalaryndan bär sagyrýas. Şu toýa gatnaşýan ekenler, ol maşgala agdalaryndan bär gelmeklerini haýyş edýär. Cennet toňar gelin. İlki bilen mehriban boýdaşyňyzyň adyndan size iň gowardylar. Gelden gadam ýaraşsyn, hyzmat tuýursun, gapyňda diňe toý bolsun, şatlyk bolsun. Indi ýörüýte Oğulnabatyň adyndan ene şu sowgady häzir taň goşurýas mehmanlar gowa diýip bir el sarpalyňla ajaýyp serpaýşy. Nesip etsin. Indi bir Joram sağ ol, Taňry alkasyn, ömrüňi de bolsun. Şu hem işi içimizde bar ýaly bolup şeýtdi, Taňry alkasyn meni gutlap şeýtdi dediňe. sağ olsun aýdýas. Indi bu owadan gülçemelleri bolsa ýörüýte Cennet toňan size berýär. Häzir ýaşlara goşurmaly diýil. Indi bu sowgadan bilelikde goşurarsyň. Ýörüýte mehriban ýaşlarymyza hemme mehmanlar gowa diýip bir el sarpýarlar. Şu dawulçylarym Oğulnabatyň adyndan ýaşlarymyzyň bagy toýuny sowgat Halifa Deprekçi Aymrat Haýtyakow welayatda tans etmekde iň bir naýbaşy öňnebarjy depçimer Atahan hemem Edizan. Anana sowgatlar goşurýar, Deprekçiler dowam edýär. Fasana markeler. Sowgatlar goşurýar, maksatçan bankly bolup başlaganlar. Oğuldan ýaşlar.
Oğulnavat doğanmydyň maşgala agdalaryny bäri sagyrýar. Maşgala agdalarynyň adyndan hem arzuwlary beýan edilse, şol ajaýyp pursatlara meşgul Ceyhun Production YouTube kanalyna tomaşa edip bilersiňiz. Hemeňe salam, Cennet aýda toýuňyz gutly bolsun, batly ýaşasyn. Cennet aý toýuňyz gutly bolsun. Maksat batly bolun. Geliniňiz aýaga düşsün. Cennetiňe meňe hemişe toy bolsun Allah'tan. Toyda görselim. Oğulnabadyň şanly el şarpalyň. Ene şeýde bir toýa gatnaşyp bilmeýänem bolsa, toyun şahatlygyna şahatlyk bolşan Oğulnabad dogunmadyň jan sag bolsun. Erdan balbaşyp Ceyhun Production size işiňizde uluslyklaryň ýaram bolmagyny dilek edýäs. Dowamly bolsun, haýyrly işleriňiz. Ille mehribanlar hemejeme tawsiýe edýär siziň üçin. Meşgul aýdym çeýmez. Döwran Nuriýew. Ceyhun Production. Bahanacı kitapyan, meni odo atyan, sana alışyan, vallahi seni söyleyen, seni başka gördüm, borlum deli Mecnun, görmesem şu yâre, akıbattan mahrum, alenak sen ne var, doğdukun barlam yar, çadırlarımın barlı, yoksa arları söz yan, alenak sen ne var, doğdukun barlam yar, çadırlarımın barlı, yoksa arılar söz yan. Bahanacı kitapyan, meni odo atyan, sana alışyan, vallahi seni söyleyen, seni başka gördüm, borlum deli Mecnun, görmesem şu yâre, akıbattan mahrum, alenak sen ne var, doğdukun barlam yar, dadırlarımın barlı, yoksa arlar söz yar, alenak sen ne var, doğdukun barlam yar, dadırlarımın barlı, yoksa arlar söz yar. Şägir toýda. Yesam Production, Ceyhun Production. Alenak sen ne var, doğdukun barlam yar, dadırlarımın barlı, yoksa arları söz yar. Alenak sen ne var, doğdukun barlam yar, dadırlarımın barlı, yoksa arılar söz yar. Super. Maksat Can Baklı bana. Еще! Танцуем!